Çağa terbiyesinde enatanyň we molumnyň ornu barada pikir alşmak maksady bilen ýakynda Gujurly Bilim Merkeziniň Ahal welaýatynyň Änew şäherine ýerleşýän şahamçasyna Türkmenistanyň Magtumulady ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň, şeýle-de Ahal welaýat geňeşiniň we Gujurly Bilim Merkeziniň ilkinji ýaşlar guramasynyň gurulmagyna 2 günlük pedagogik maslahaty guruldy. Maslahatyň ilkinji gününde ýaşlar we ösüş ady bilen ýaş hunärmendiniň görkezme çykyşlary we pikir alşma duşşugy. Ikinji gününe bolsa 21-nji asyrda çağa terbiyesi ady bilen enatalar forumy guruldy. Ýaşlar we ösüş ady bilen geçirilen pikir alşma duşşugyna Türkmenistanyň Magtumulady ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň maglumat beriş bölüminiň meýletinçi ýaşlary, geljek hunärmenler çykyş etdiler. Bu duşşukda döwrüň ösüşi, ýaşlaryň dünýäsi, tehnologiýaň täsiri, kitap okumak medeniýeti, geljegiň hunärleri ýaly temalarda gysga görkezmeler bu ýere gelen mehmanlara hödürlenme. Bu duşşuň esasy dinleýijileri mektep ýaşyndaky okuwçylar boldy. Maslahatyň ikinji gününe geçirilen 21-nji asyrda çağa terbiyesi adly forumda bolsa, Gujurly Bilim Merkeziniň köp ýyllyk tejribe eýe bolan Kakajan Agajykow, Seýlap Ataýew, Merdan Amaniýazow, şeýle-de Merdan Şadurdiýew ýaly pedagog molumlar çykyş etdi. Duşşukda çağalaň bilimi höwesini gazanmak, tehnologiýa we internet ulgamynyň ýaşlaryň dünýäsine täsiri, elektron kitaplar we beýleki temalarda giň gurrunlar edildi. Foruma gatnaşan enatalar bilen özlerini gyzyklandyrýan temalar boýunça sorag-jogap alşyldy. Gujurly Bilim Merkeziniň ilkinji ýaşlar guramasynyň başlygy Murat Atabaýew: "Biz bu zeýilli maslahatlary Änew şäherine ilkinji gezek geçirýäs. Maksadymyz çağalamyza aýdyň geljegi taýýarlamak, olary döwrüň talaplaryna laýyk, öpdü, zähmet söýür, sagdyn bedenli, sagdyn ruhly bolup ýetişmeklerini gazanmakdan ibaret" diýen sözleri maslahatyň tutuş özünni kesgitleýiji sözler bolup ýanlandy.